Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Qoğum yağdaylamız. Canımız sağ mı? Wa alaikum assalam. Go Allah'a şükür sağ ol Kervan. Vallahi şükür. Siz neyle? Gezip börsün mü sağ mı? Ne mayt berin Kervan? Videoda çıkıyor her hepte. İnşallah önümüzdeki hepte de çıkar. Allah yol verse. Sizler bilen gülleşmene gelin berik. Şu efir açmam sebebi halk bilen gurrundeşlik için. Şu tayda ne açadım vardır. Başılacak golyan adam var. Türkmenistan'ım içinden. Aleyküm salam. Men edir şu vaxtlıkça işlem ok. Men atak tırçı men. Dobro utro. Здравствуйте, у нас еще ночь. Men tırdan tədilikdə gelim. Atak men öz hünərim var. Men programирование okudum. Ton tırda işledim. Men kompüter programирование diyen IT. Şolu orada okudum berdi men Amerikada. Kollejda. Aleyküm salam. Hoş geldiniz. Şolu işte inşallah işleyecek tip börün. Tır işini koydum. Aslında ulu maşin sürüyordum da. 3 yıl işledim men tırda. Yani näme de bolsa adam уже bir wagt adet eder. Ýa-da yaram. Я из Ашхабада, сестра. А так я живу в Америке сейчас. Алейкум салам. Allah'a şükür goýmaya ýagdaýlaňyz. А так я живу в Америке сейчас. Salam aleykum, hoş geldiňiz gelneje. Salam. Goýmaya ýagdaýlaňyz. Ha şükür Hudaýa gowmadyňyz, sag bolun. Sağ olun gelneje. Hoş geldiňiz. Men kabul edeniňizi. Aňar Sağ olun. ýakatyn. Beli ýakasyn gelneje. Men mara meselem aýdasyn mele ştada. Aydın gelneje. Şu taýda aýdyran zatlar inşallah. Ştak bir kim mirýän bolsa-da şu ýaşula ýetenek diýeli. Ýaşula arwada ýetenek, baramda da salanakla bizi.
Näme men bolana gaýtam çağırıp gorkuzyala, inni ketjek hereketin näme? Sen basalarsın. Öňe meni işsiz goýdular. Inne men çağılam, enesi goýatlar gelýär. 9 çağamy. Prosta kakoýta men iş soranym çüri. Genece inni bir Men kıýdym, men meselem 2022-nji ýylda başlady. özüňiz bilen tanıştyrsaňyz başda adyňyz näme, özüňiz nireli? Men Mara Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy, Mehmet Geldi we Gülstan. Ştadak eşdi oturalan hemmesem tanaýanlarym, bilýändirlerim. Meselem 2 ýyl boldy. 2 ýyllanam geçdi. 2 ýyllap men entek köseni baýlanıp ben çağalam men o gafa barmaty gafym ýok men. Ýöne şunda kimin günäkärdigini bilemok, kimin arkasyna durýanlygyny bilemok. Ýöne şu ýaşulaşy ýetmeýänini bilýän. Şu ýaşula ýetip ýurdun eýeti tenki ýalňyş diýse men boýun boljak şoňa. Ýöne men özüm kim dogurdygyny bilýän. Şoň üçin ştadaklarymy ýetiresim gelýär. Men öldürilýärem bolsa men ölümün boýuna alygly men basdylla degme. Ýöne men günäm ýüzüme goýup basdylla. Men näme denim günäm ýüzüme goýup basdylla. Men maskaralap iş ýerimden çykyrdylar. Näme üçin bilýäňizmi 2022-nji ýylda men gyýdym okuw tordy. Menem köp maşgalaly bolansaň wagtlaýyn 1 ýyl şony iş soradym. Ay kömekçi bolar çağılama onu men alsam da diýip. Barmatyk ýerim bolmady. Ahyrda öňkü öz edaram bolan Balkan welaýat bilim müdirligine bardym. Öňkü başlygyna Şemife. Bolan bolýa diýip gadyrlap kabul etdi. Olmaýşygyň sadyklary uğratdy. Taňry ýalkasyny işletdi. Soňra da bar diýdi öz edaraňda, men edarada çağılık öýünni işleýärdim. 20 ýyl wezipem gülkünçi wezipe ýok. Elimden alar ýalagamda terbiýetçiniň giýjek kömekçisi men ýanky bolup gitýän. Onam arzaýar diýdi ýolbaşçylaňa diýdi, kömek sora diýdi. Sen köp çağıly, ene ýaşulyk filan, enesi senem filarla diýdi. O men begendirdi. Menem bardım öňkü ýolbaşçym Silap Kuliýewiçdi. Şeýle halal oglandy, arzamam kabul etdi. Kömek eder diýdi. Menem Silap mugallim diýdim. Wagtlaýyn men gyýdym okuwa salasym belýär, çağalyma bilim beresim belýär. O ýurduma hyzmat etseler, özüme bilimim ýok. 20 ýyl işledim. Oglanlarym gulluga eder, ulja gyýdym, okadaýyn nit. 1 ýyl işleseňiz bolýar diýdim. Aýdan bardım şu bolly. Bunu kabul etdi, bir hepdeden ýolbaşçy çalyşdy da öňkü ýolbaşçy, öňkü orunmasar şymatykda baş, hem o orunmasar hem başlyk bolýar. Bilimim özüge bilimli. Niftsiýanik o bilimde oty, diýdomda bilimde oty. Oňa da bas ýalbardym. Olam gadyrdan ally. Bar birjada dur Novotolstan neti, onna dur, oňa maýdan etdim men. Ýygyna bir hepdeden iki hepde ýer boşady. Bira terbiýetçiniň ýeri boşady, biram terbiýetçiniň kömekçisi men öz toforumda günni ber. Menem bardım da we dedim, başlyk dedim, mena wagtlaýyn işetjek. Günni bolsa da 1 ýyllyk alaga, soňra kim alsaň alagaň maňa gerekke, men gyýdym, ýani kola işläpi gelenek, bilim alasy gelýär dedim. Bulam ene gyýdykiňiz bir toforda işetjek dedim. Men o da işlemelerini ýani katdy, menem giýjekini ýani katdym. Menem gyýyn gördüm, näme üçin dedim, sevmedin çağılık oynamay başlyk diýala dedim. Eğer hele dogan işlep ben näme maňa edeňrak dedim de ýaşulyma da arşkaýet ýazdym. Awgustyň 2022-nji ýylyň awgustyň 10-syna ýazdym. Meni şu arda boýunça hiç kim çağırmady. Ýöne edil sentýabryň 3-nde men smenimde başlygym tofor düzüp widesamma oň. Olan widety prokuraturada du. Men ýene Hudaý tarapyn, hudaýlykly ýerim mä şoň men çekip bereni men elime düşdi. Ve men giýjek smenimde barlyga gelýär. Özü ömrüne gelen adam da 2 ýyl 3 ýyl wezipede ömrüne giýje barlany bolýar, barlasyn haky bardyr oň he. Gafilam açyk tut çağılym ýaty. Men 35 ýaşa gözleýän ikinji tofarda. Geldi de Gülstan muallim ýatmak bolýam diýdi. Dangdan bäşletdi, swedi ýakdy. Menem o ýol ukuladım. We näçede aýagyma dönüm. Göragaň diýdim. Ukuda turakam. Oňam wijesy du ba. Gattamda şpagat uýasy ba, dewlet täşrif, gattamda da hojalyk müdir ba. Halimow ýeş. Boluşananam gitdiler. Özüm de men oturan iş ýerim 3-nji gat. Näme üçin 1-nji 2 gata baralak. Ondan gelende şon telefona çekipdir. Telefonu başa şaq agdyryp şeýle çekipdir. Material hökmünde. Bolýa ondan düşündiriş allydy. Edil ertesi güni men tapşyrýan. Men ýedi de ertesi güni uje öýlen jan gelýär maňa 5-nji sentýabrda. Seredin. Ardan boýunça men çağırlamak 12-nji awgustda ýadan ardan boýunça çağırlamak men.
Bar yanına o dedi yığınak öýlen başda yığınaga geldi bolýa dedim. O yığınagam ýörüýte şeýle kamera gurunaya. Özüniň oturýan kabinetini kamera gurunaşamma. Meni çagyrýar. Adil Kadir hem profsoýuz diýen kardeşler arkadaşlar o bize kömek etmelermi? Men 20 ýyl oňçylygyna men arkamda durmalarmy? O gaýtam şu video gatnaşýar ýöne ses çykana hojalyk müdiri şu gijeki barlan bulam şinýa şeýtdiň dep Rahmet Kodeks Türkmenistan Rahmet Kodeks oýunçy ma känç berýär şowun. Känç berýär de menim şey diýen muallim sen üstünden arzaýdan sen etdiňiz şoda diýene etjek bolsaňyz öňetmelken şinýa etdiň bir kanun hereketleňiz we näme olaň üstüne düşmeýäňi men üstümden düşýär onunym beýt böreňizden çağılyň üçinçiligi çağılyň bilen bolsanaň diýen. Bolly ýygynden Aýşyl oglana meni işletjek gälo diýende yaramaýan men özümde mastopatiýa onkologik keselimmi? Men balniçna etdiň 6 sentýabrda. Bolly başga men edarada ýok. Aýyň 12-nji 14-nji sentýarda şäher prokuratura çagyrýar men öz ardamyňça. Geldi. Sofiýew Ulnazar Balkan vilayet şäher prokuraturasy. Baryan, balam men öz ardamyňça menne düşündirşälýär. Sen ne hiç kime barmadyň? Menim ay bardym men bir çyl iş soradym diýen başga soramag diýen. Ýatitdiň men hawa ýatamak men gaýatjak bolsam gafylary başga kabinete girip urup ýatamda bolmaýam diýen. Gafylam açykdy men aýyň uzatmaly olarma diýen. Ona men wezipä borçdy. Ýatmak diýen zat. Gadagan nilen bolsak Rahmet Kodeksiň 73-nji 74-nji maddasyny raýatyň bir sagat nahar almana ýa dinç almana ýa zat etmäne haqqy bara diýen. Bolýa şo tenne başga meselelerden ne çağılar urup tapşyrdyň diýip aýtýar maňa. Sen üstünden material açıldı diye. Sen çağlar demirlen urtsun diye. Kaçın urttun hani men kabul etişik tapşırışık bana bizi alış çalış. Men uralığım çınmasa ayın 3'ünden 4'ünden simenim bolýar. Dangdan 5'ine men simenim tapşırýan yediň ýaryna. Mehmet berdi we Güljen näçin menden çağlar kabul edenne? Çağlaryň tenşiketlerini görmen kabul etýär. Şifagy duýusy bolmaly. Onunym şo döwür men çağlym öýe alyp gaýdamaga 35 ýagany. Olar mektebe gitýärler, olar okaýarlar, olar suwa düşýärler, ýuwunýarlar. Näçin urguşawyň ýüze çykmady. Birinji goýan soragym. Onuň men ne dep dedim, hakyky urulýan çağlar dedim. Şol oglan gelip 2020 ahyryna 20 başynda geldi. Şol oglan men ilime düşkedi. Hatda men videolarym da bar eken. Material hökümine berýär, hamana 5 minut diýjek alyň, 10 minut diýjek alyň dep. Näçin sen men videom çekýän ekeniň, ýöreýte men biriniň maşgalasa. Näçin sen onu şo mahal men gerime göz gyzyrýan ekeniňizde. Bolýa gaýtadan çağırın, ýöne hemmesini çağırın diýen şifagy duýusy. Ýani terbiýe 3 tane terbiýeçi bar olary we näçin şowun ýüze çykmady, şowun maňa ýygnaga dilli. Aýyň 5'ine men tapşyrdym, şowun maňa känç berilip, känç güni ýüze çykmady şu urgy diýen. Men tutarlym diňe şey diýip tutupdym. Yüzleşdirin diýen. Bu näme ýüzüme dikiň diýdim. Bolly Ulnazar men sonuna kabul eden aga. Ay wagt geçdi, özüm barýan. Ahırda şu dijurna gardım prokuraturan kabul etdinip etmedi. Ay men gitjek ýaşladym kabul edin günäm ýüzüme dikin diýen näme? Bar diýe. Ýene de ýaz ýokary gurama diýe. Aýdan zady. Bar ýene de ýaz diýe. Biz de teňsiňden teklipname berdik diýe. Näme teklipnamasy men habarym ýok diýemde. Aýda sen çağlar urpsun diýe. Çağlardan düşündirşanlyk näme etdik diýe. O ýetim çağlar dedim. Birinciden näme men materialyn tanışdyrmadyňyz, men günäm ýüzüme dikmediňiz. İkinciden men näçin işden habarym ýok diýen. Onu mar balniçnym kutorda men şo döwür balniçinde ýatyn. Bular maňa jaňat goýan akla. İşe çık kaçan çykýan dip. Menim näme işiňe çykaryn näme? Ökün balniçnym ýafalygy men jaňat diýen. Şo güni Adil Kadir hem profsoýuz şo bir wezipä dotdy. Özüm hem muallim bolup işleýär şo. Mehr Arazowa. Sen idara barma diýe. Men näme idara barmaly dedim. Aýda sen teklipname bar, prokuraturan teklipnamasy bar diýe, sen çykarmaly işden ne? Indi teklipname berilenmasa men jenaýat iş edenmasam, bir dedim, birinji men habarly bolmalym şo zatdan. Men onu da edara barýan, barsam edaraň daşy gulplugyly, o ömrüne dedamyň daşy gulplanmaýar, ýöne gulplugyly. Tofara girdim. Tofara girsem, iýe merme adamdy. Leyla Gulnazarowa meni video çekip duran eken. Men ondan habarym ýok. Onuň tapşyrdylar prokuratura. Şidatlary näme aýtýarmasam, talip hemme zat prokuraturada video ýargyda. Ondan gelende ýöne dedamyň kamerasyna ne el telefonundan çekilipdir. Tofara aljak diýsem bermediler maňa. Bermedi tofara çağalary. Mehmet berdi we Güljen ýolbaşy bermedi diýip aýtdy diýe.
Onum Leyla da şeydi sen ýanynda sen balniçliğini aýtmadyň ýer, şoň üçin saňa aýdylanak diýip. Moş men balniçliğim ýanymda durundy, siz näme bilýäňiz men getirmedimmi? Moş ýanymda durundur, hem de giýje men kim üçin erteýin balniçliğini? Günni işleri administrasiýa, gün günni erterna 35 şuny balniçliğine. Bir ýerden ýolbaşy çykdy, gatlaryna milifere de bar. Milife şo da adam wiza çekildi. Milifere de edaradan çykdy. Menim näme üçin çykmaly? Men ismeýanym aşuňdan. Sen diýe balniçliğin ýok diýe. Men balniçliğim diýen doполнительный. Bilýäňizmi aýlyk almak üçin doполнительный berilýär. Aýyň ahyryna birini berýän, aýyň soňuna da dowamlyny ertip berýän. Men keselim, sen keseliň näme belde? Men keselim onkologiski. Onunym siz obuzdyrada giýjegni jaňatyp doňda anyklap doňda meni işe çykarjak bolup ýalarmy diýen ýolbaşy. Hemme zat wize ýazgyda bar, ýolbaşy öz ýüzüni çekýär, ýüzünden men çekip gelýär. Onum şo tadı Leyla Gulnazarowa 35 çağany üstüne garşym küşürtýär. Çağılar ılgaşýa etýär. Bulara näme bolýar diýsem, şonuň wize ýazga çekýär menim goýuň çağla beýtmäň diýen. Siz muallim men beýdi wurduňyz, muallim eýdi wurduňyz. Haky çağlary öwrede oturany wizesi bar. Indi şulatlar prokuratura sorag bersinler. Siz näme esasda şony birinji teklipnama boýunça meniň çağlara zanlyýamanlyk bilen garanym diýip berdiler. Dogry dämi? Ben işimden öňüçäk ýatanlygymy goşup durlar, ýene giýjä. Hany şo taýda men zanlyýamanlyk bilen garanym diýip tutýanlar. Hany diýen? 4-5 çağan düşündürüşini örketýär. Indi siz düşündürüşi ýetim çağany. Men özüm 20 ýyl işläp, nähili öwredilip, nähili diýil ýani bilip otýana. Men günäm pol ýüzüňe goýuň da kamera duraşyda da basan edimdi. Hany diýen? Prosta hanyş diýemdi de jogap beren akly. Meni şeýit maskaralap giýje 10 ýerde çykyp kawdyly edaradan. Wiza çekip, ondan gaýtdym. Ertesi gün ýygyna gatdylar. Indi men ýygyna gatdy, hany men buyrugy berdiysem, buyrugy beren akly. Oňda wiza ýazgydy. Gol çekdi, men näme gol çekmelidim? Men näme gol çekmelidim? Buyrugy bermän ýene çykyp kawdylar. Vilayet prokuratura bardym aglap. Näme diýindim? Teklipnamaň näme diýenimni düşünemeýär o mahal. Dady demek kellem işlenek. Aklawja bardym. Arzu Recepova. Bulam zapros etdi-de, ally şolatlar kabiýete bar dedi. Indi kabiýete bar düşündürdüm, etdim şeýle. Indi kabiýet başlady. Bir aýagdy kabiýet başlady. Kabiýet abiyetçilik kanuny laýyk gitdi. Ikinji men belleýän adym da kabiýete men aklawjym şey dedi. Şunyň çağlar urup oturany kim gördü dedi. Kabiýet edil jogap beriji şo aras berýänçe jogap bermäge. Gün ara kesmäýdi bolýar şo. Ara kesmäýdi, oňa pikirlendirmäne wagt berdi. Ara kesmägidenden soň täzeden başlady da aýtdy meňdim gaharym elli menne de ses zapislaba gyýylan aýtýan uly togaryň gyýylarynyň nähili kim urýanyny. Çağlar bar. Hakykatdan da tenşiketleri urugly, göz dikili. Siz hakyky urulýarlar göresiňiz gelýärmi dedim. Alymdy aklawjyma berdiremde. Ol şowa girdi de ýokary ýene gitdi, ara kesmän üzdü. Geldi şey dedi. Bu dedi Photoshop dedi. Surat Photoshop bolup bilýär, video Photoshop bolup bilýärmi? 35 çağan sesi, gyýdyň sesi. Indi dedi gaýtalamaň dedi, ýolbaşyň ýüzüne gözledi. Indi suwda gatnaşmaly iş şäherlem. Tofar kabul eden gatnaşmalymy? Üç terbiýetçi gatnaşmalymy? Şifa duýasy gatnaşmalymy? Kabiýete kim gatnaşdy aýtyp berenmi-de? Psikolog gatnaşdy. Olam 2019-njy ýylda geldi. O meni tananly ýok, men onu göremok. O gün niri işleýär, men gizi işleýän. Mehr Arazowa şo hem Adilkadir hem kardeşler arkadaşy. Olam kabiýetde ağlaýar. Hi kabiýetiň öňünde dokument bar, sen seredin da o hem kardeşler arkadaşy hem Adilkadir o çykarmana haky ýok meni. Biram zavhoz odam çağla bilen işi ýok zavhozun. Olam 2020-de 21-de ýyl o meni tananok. Diýene men giýje taga 8-de barýan daňdan 7-de çykýan men kabul etýärdim, ýatyrýardım. Men mugallimim däla. Men bilimim ýok mugallimçilik. Ondan aglap çykýardım, kanagatlandyrmadylar. Vilayet kabiýete bardym. Şo taýda men vilayetde bir vilayet derejesinde oturan kady diýsem, öňünde materially. Meňem ýüzüme seredip şey diýär, 2014-nji ýyla sen işden çykarylypsyň diýär. Menim kady men 2014-nji ýyla çağam bol 6-njy men zikretde ýatyn. Materiallen tanyşyň diýsem, meniň birinji kabiýete berenim wiza ýazgylamar, urugul çağlar barada suratlary. Bulary näçe goýupsyň diýär. Sen materiallen tanyşmakdan öňçe işi tanış ýygynyň etmelämi? Onu men näme üçin teklipnamadan habarym ýok. We näme üçin edaraň ýolbaşçysy şyzat bolany maňa ýatyn diýip käňiç berenni şu çağla mesele boýunça maňa menden düşündürüş almady diýen. Dogry däl men aýdanym. Şäher prokuratura material kabul edilenni
Hani iş ýerini düşündirşi. Bu näme men kellesi ýerine diýmelenmi? Men habarym ýok adamda. Bar git prokuratura gidenni diye. O da kanagatlandyrmaýa. Mundan aglap ýokarky adete ýetýän çağalam alyp hemme zat bar. Olar kabul etişikli bir adam kabul etdi. O adam eken, halal adam eken men begendim kabul edenni. Adalat aksakdyr aýallygyň ýöne ýetersiň sen aýtýanyň. Hemmesinde zat bar çöderler diye. Hani çöderinen märi olam kanagatlandyrmady. Bir-biriniň arkasyna durdular. Men arkamda kim durmaly? Men aja turmalymy? Men näme üçin maskaralanmaly? Bir maňa şu prinsipe gidişýän diye. Bu prinsipde men näme üçin 20 ýyl işläp bir edarada çöregip 9 çaga dünýä indirip men namys etýän çagalara zanny ýamanlyk bilen garady dip. Men çaga terbiyelemedik enemi. Men çaga görmedik enemi. Men özümde gara bir tohur, bir semýä. Mundan diňe arzaýadýan, barýan 9 çağam bilen köşke bardym. Ýaşula ýeterin, ýetmesem de aşaklara ýeterin edim. Polisiýalar alqaýtdylar bizi. Çözer diýdiler. Welaýetler kabul etişine girdim. Ahyrda şu meseleni ikinci adam kanuny laýyk çözdü. 2023-nji ýylda Hoca Muly şäher prokuroru täzelerini çağırdy, aýallygyň näme dedi? Menim şinýa-şinýalak dedi. Men adalat ederin, adalatly çözerin dedi. Kim gerek saňa dedi. 10 kişiýäriň adyny aýtdym. 10 kişiýär. Şolaryň hemmesini çağırdy, meňden ýüzleşdir dedim. Mehmet Batyra berdi materialy. Martyň 6-syndan başlap martyň 20-sine çeleş material sökülli. Sökülli tarip, sökülene de 10 kişiýäriň düşündirşi bolmala. Yüzüme hiç kim durmady. Şonna arasy var, beýle bakışýar adetçe. Iň soňunda Batyr ýanyna oturup şu meseleni çözdü. Ýanyna çağırdy da Batyr şey diýdi, sen näde başlygyny ulalyş diýdi. Men ulalaşaktym, hamana. Keýin ulalaşyň bolmadygyny. Pulun Amerika, zadyň Amerika, men saňa ýeriň diýilmese. O gaýtam näme diýdi? Batyr otyka stolu urup, gaýkyryp. Sen näde? Men ştada otyka, sen adidoma salmaýan näde? Oty, prokurorum oty. Ýöne diýdi, men gidemden sonra da sen güsüňden material bar diýdi. Men seni işletmeýän o diýdi. 9 çağan bolanyň çürüp da diýdi, sen gyýdyň alaryn näde? Maňa gurnan adam, men ýüzakçymaty gyýdyma gurnamajakmy giýje? Men awala Allah diýdim. Awala yaradanym diýdim. Sonra da diýdim, aşakda prezidentimiz diýdim. Men adalata ýeterin diýdim. Ölen ýagdaýymda da men ýerimdäki 9 çağama ýoldaşyma wesiýet etgider. Ýöne men adalata ýeterin, sen tökmen material ýanyň men elimde diýdim. Bolnuşondan sonra şäher prokuroru gaçýar menden, Hoca Muly. Kabul eden o gaçýar. Şunýaňam gaçýar. Başga iş alar diýär. Indi maňa diňe başga iş alýar. Diňe çağılar öýde diýär. Başga iş alýar. Men başga işe razy. Men günäm ýüzüňe tikin diýsem 4-5 çağan düşündirişler bar elinde. Indi hali materialliýan näme? Materialym ýüzüme görkeden okla. Senin diýen wideoňyz bar. Indi şu video menden başdan aýak menne bara prokuratura tapşyran wideony. Siz kabul etipsiňiz, dogrymy diýen. Hawa, näme üçin kabul etdiňiz? Men üstümden gurnamak bolanakmy şo diýen. Tika çeýnep berýän näme? Dinleýäle. Hawa senki dogry ýallygyň näme? Ýöne diýe bolupdyr, kady ýalňyşdyr etipdir. Bolýar men kady ýalňyşdyr, kady günäkärläme oga. Awul men işimde prokuratura günäkär. Näme esaslanyp haýy fakt boýunça material açdyňyz? Näme esaslanyp teklipname berdiňiz? Bu şo taýda hani men? Bu näme üçin başda kabul edeňizde sen öz üstüňden arzaňmara? Arasyf, ine arza ýazypdyr, Arasyf, sen näme üçin beýtdiň diýen akly şoňa, göl oňa material gurnat ýaly, kabul etýäli, ýa-da ine sen şeýle dipsiň diýäň, ýogmaýan ýaly. Men şolara güýjüm ýetenek. Yetmesenim. Allah güýje ýetsin. Ýöne men sarony adalata ýetesim meýle. Indi men ýaşyla arzaýadan şo ýaşyla ýetmeýänini bilýän. Ştada kim günäkär? Material gurnan günäkärmi? Kabul eden günäkärmi? Ýa şo boýunça netije çykaran kady günäkärmi? Kim günäkär ştada? Ýa-da ýene de 7-nji noýabrda meni welaýet prokuroru Aman Muratov diýeli, bula dogry familiýany maýdan akly. Kabul etdiler meni. Kompýuter we öňlerine aňyrsynda kamera bar. Kabul etdiler. Kabul edenlerine de 3 bira dernew bölüm başlygy, biren bir oglan. Men size gurrun berşim ýalyk gurrun berdim. Indim şoň men barlamana haky barmy diýsem, hawa diýär, bolýa barlamana haky bar diýen. Onum tofor tapşyran günäkärmi, kabul eden günäkärmi diýsem, tapşyran günäkär diýär. Men günäkärmişin, hawa men. Ama tapşyran näme üçin günäkär diýen?
Gönem için şurat diýende ýygyna diňe kameralap geldi. Hem de han men düşündürüşüm diýende, näme şu ýolbaşy men düşündürüşüm bile barmady. Men ädimim kamera çekip tura el telefonly. Han men çağılary uranım diýemde. Sen aman Muratov edil öýdi däç şu başlığım öýdi jogap berişýär, jogap berýär. Only senden düşündürüş aljak diýene o je çäresi de boldy sen düşündürüşiňden ýüze wurdun atýa. Menim sizi baktyrmadım ýüze wuremde dedim. Sizi baktyrmam şo taýda dedim. Bura men ýüze wuren bolsam, hani delilnama dedim. Hani vize ýazgy men düşündürüş ene çağla meselesi boýunça Mehmet geldi we sen ýüze wurdun diýilen. Ýygnak hani başga ýygnak dura dedim. 2 saat meni kabul etdiler. Şu kabul etişigi dol ýagdaýda ýokary guramalary uğratmak üçin kabul etdiler. Dol ýagdaýda kesmän kabul edilen bolsa, men şo taýda köp sora goýdum. Sen niýe ýurduňa hyzmat edesin gelýän bolsa, başga iş södürlesek sen radymy diýe. Men 20 ýyl hyzmat etdim bir edarada. Men indi öz çağlam ayağa kaldırmala. Men oğullum watan gullugyny öwretmeli. Men oğullum çağlam gelecekde näme hyzmat etmeli. Men indi näme hyzmat edeýin? 40 ýaşymdan sonra men maskaralap kawullum. Men şol darada rahmet çekýärdim. Birim iň gülkünç ýeri sen sedoma bolong at diýe. Ýöne başga gerek bolun. Men adam öldürdümmi? Prosta men adam öldürdümmi? Men günämmi? Men demirlen urupdym. Hani demir alanım diýemde, o fakta diýe. Emma beren teklipnamalaryna demirlen urdu diýeli. Onun el namlaryna tenşik etmedi. Bole men elimin ýygy barmy diýen. Bole elim ýok eliň ýygy görünmeýär diýe. Onu näme fakt boýunça meňa teklipname berýär boş diýip. Ne qadiýetde, ne şäher prokuratura, ne welaýat prokuratura. Indi men şu zady internet okuyana men alyp gitýäli öýden gelip men çağılam, gorkup ýaşaýaly, tiskinip ýaşaýaly men çağılam. Ulu ogluma da bir zat bolsa men şolardan görýän. Alyp gitýäli kimiň alyp gitýäni bilemek, öýüme milisiýa gelýär, gorajala gitýäli meni. Gorajala da ýöne näme diýeli? Senden bir adım ýokardadyr diýip. Elbetde döwlet menden bir adım ýokarda bolar. O biziň döwletimiz de. Men bilimsiz adım, men diňe özüm kim tutupdun. Gelneje. Indi sen geç çağılan maňlaýyna min diýe. Ho. Size bir daha aýdyň. Sizin edýän dadyňyz, hiç kim size haky ýok. Siz öz hakyňyzy, hukugyňyzy goraýaňyz. Eger siz bilen näme hak ýerde size garşy adalatsyzlyk bar bolsa, siz öz hakyňyzy goraýaňyz. Siz ýani çağılaňda, maşgalaňda hiç kim basınç etmeyene hakkı yoktur. Ne organ işgärleri, zatları, kim olarak ýaly hak berýär size şey edip garamana, çağılaňda, maşgalaňda diýmeni. Näle boldy ýurdumyz, näme bolup barýar, bolýarmy şeýçi? 9 sanak çağısı var gelnejeğinin. Gahrman ece bolu Türkmenistan'a 9 sanak adam yetiştirdi, düşünýärmi? Bolýarmy şu da? Yani men mugallimim de, direktorum de $1000 aylygam alamok. Men bir tengen ýetdim. Şonu men diňe çağılamyň egin maş puly. Men ýoldaşym işleýär, şoför garamaýak. Ýöne on gazanyny men iýmitime ýetdim. Men şoňa begen ýetdim. Indi men gazanjym elimden alsalar, nähili bolar? Men indi kime hyzmat etmeli hamana? Şurat diýe ýaşula ýetse diýe, ýaşula ýeten akdy. Men bilýän ýaşula ýetmeýänni, ýaşula ýetse, ýaşulan biriniň ogly. Men ýalak ejesi bar. Oňum 3 tane gyzy bar. Hiç bir ata, hiç bir erkek, hiç bir dogan ýa men oglum. Namysy dertdi öz maşgalasyny videolap bir ýol başladım. Eline telefon alyp bir aýal maşgalany çekmeni haky barmy diýemde, haky bar diýerler. Orgun maňa haky bar diýer. Onda näme üçin bütün çağlar öýüniň iş ýerlerini çeken o video. Kameradan naşa çekip gitdin-de. Şondan bäri öz kabinetine ýygyna gatdy, men çekip dur, ýürüýti öz ýüzü bar. Men uğradyr size talip. Görüň, öz ýüzü bar, men çekip gelýär. Çağlar kuşurtdy, men çekip gelýär. Men gijag alyň 2022-nji ýyldan 2020-2022-nji ýyldan men çekip gitdir. Utanman şon material hökümine berýär. Indi benim prokuratura soragmady. Siz teklipname birinji material boýunça beripsiňiz. İkinci material boýunça men işe çykdym ban işinden sonra. Onu näme üçin ikinci material hökümine goşýaňyz? Ban işnemi? Men ertesi gün ertip berdim, ban işnemi? Ban işni şowuny işe getirmedin dip. Hiç o material bolup bilýän talip. Men kime erteýin? Maňa öňünden aýdyň da siz. Düşündüremdi men düşünenok. Onu gaýtap 2 militede meni video çekipdir. Militede de şoň gaýhaýran alýany çağlar öýüne uruş galmagy bolsa milisiýa gelmeýär. Men 20 ýyl işläp berýän. Emma ýolbaşy jaňadan 2003-4 erkek Ramhodlen bile bir yerden çıktılar. Bir. O näme üçin meni kabinete salmadylar. 235 çağan arasynda 35 çağan toforun 3-nji gatynda maskaraladylar meni. Men 20 ýyl işläp şoňa münasip boldummy? Indi şu premo efirden sonra häzir ýene de men öýmeýlerler, ýa çağama gurlarlar, ýa 15 sutka başsyk diýerler. Aýtýan zatlar şu 15 sutka başsyk. Herenge güýjüň ýetermekim diýip ärme bir diýip çykdylar. Hemme zat diýdiler maňa. Men oň kimiň diýänini bilemok. Ýöne men bir zat bilýän. Meniň işim elimden alan Balkan welaýat prokuraturasy.
Başka hiç kim däşe. Prokuratura etşolady. Täbi men horag berýänler şo ýanky 7-nji noýabrda kabul eden ýolbaşa. Men özüm bilip ýurdumyzdy haýsy ýolbaşy işgärini wiza çekip şeýit getirýär. Siziň adyňyzy eşdilende gorkýar diýdi. Millet diýdim. Getirýär diýdi. Onu sülçüler näme gerek? Sülçü näme gerek? Cinayet bölümü, aktırış bölümleri, sülçüler näme gerek? Men cinayet iş edilmesem, çağı edil, uranmasam, diňe sen material boýunça şol kagazyny getirdi otur, men üstümden wiza çekmek näme gerek? Bolek çekipsiň, hani men çağı urup oturanym? Hani men kawlap oturanym? Näme üçin men oşny safka şo mahal material dernelerini men yüzüme günäm dikilmedi diýen. Bir adam bar 2 ýyllap öz günäsi bar bolsa 2 ýyllap aýakda oturjakmy? Men aýalmaşyla. Çağılana minus koydun diye. Men çağılam öň minus koymany, men çağılam titrep gorkup ýaşaýarlar. Men ogullam maşin geçdi tiskin men çağılam. Gelamasynlar diýip. Näme etme diýip ýalbarýarlar. Men ýöne etmede men işlemäne yerim ýok. Men ýerde işleýän, indi 40 ýaşdym, men işleýän yerim öz çağılık öý. Men hakykly öwrenip durýan şoda da işlemäne. Başga iş alýar. Edilnar şu arasyň aýtýanlardy. Seni salam ok diýdi. Indi näme üçin oň arkasynda durýarlar? Meňem wüdipäme gul kimçi men ýanky. Men ýanky tadı men bir doglar da malamaga sorýar. Gelnece siz wara siziň edýän işiňiz, siz ýetim çağalara seretdiňiz 20 ýyllap. Allah sizden razy bolsun bu gatuly iş. Ýanky bolmak bu çağalara seretmek. Men bana mamul diýetdiler. Çık giden çağılam. Görelerine mamul sen işleýänmi diýe aşkyba diýdimde, öňümden näçe çağa çykdy. Mamul näetdiň işleýänmi? Ay şeýtdiler. Mamul näçe beýtdiler sen niýele? Men 18 ýaşymda girdim şo tak. 18 ýaşymda men 300 çağa taklaýatdym, orsun döwrüne girdim. Indi sonra men şeýt maskaralanyp çykdym. Bolýa men günäm ýüzüme dikilakam senat Rahmet kodeksin palançatyna boýunça ýeriň ütke daýly wedipäň ütke diýilýär. Motada men razy bolardım. Günäm ma bolsa. Onu etmedi. Gün maňa statýa goýdy. Men turda boýumda edarada durşumat. Turda boýum edarada dursa bermediler. Men turda boýum aljak bolsam şo goýan statýasyny men razy bolmaly. Men çağıla bilen hiç işleşip bilmeýän talip. Şuňam statýa do çağıla bilen işleşme ýalyk statýa goýdy. Plus men öz öýümde 9 çağa terbiýelep otyn. Özümde arkadagymyz tarapyndan men syýlanynym. Ýöne men ýolbaş tarapyndan, prokuratura tarapyndan şo syýlaga münasip bolmadym. Men bolamak şoňa. Haramdadylar. Häzir men şak girdim. Häzir men gider, häzir men alyp giderler, men bilip otyn, men prosta giýje näme üçin giýresim elak. Giýje men çağılam gorkýa, gafy kaklanny men ýeliň agzynda ýaşaýan. Biri gelamasyn, biri etamasyn diýip gorkup ýaşaýarlar. Şoň üçin men gün gelselerde gün ýerteldi. Indi men elime sirke bilen benzin alakam, öldürseňiz de men rady diýip oturmaly bolýar çağılam ben. Bolly. Başka men etjek işim yok. Ya yaşulaş. Men şu ýene ikinci adyma yaşula yetenekdi. Yeter diýen. Men şak girsem yaşula yeter. Yaşullun etekli wadyr, imanly türkmenli. Bir özlerine bir oýanmadymy ka? Şulaýalyň aýtýan jan çekke. Men adalat isleýän. Men günäm ýüzüme tikdirli, men rady başga işe. Men çağılam ýydyrjak, öýürjek, çykarjak. Maňa indi pul ýerege. Men bular okatasym gelýär, bular arzuwy bara indi. Nerden alaýyn men onu? Ya men öýüp salmaly, ya men hekimliň agzyna bar jaýa ber diýemek hekimlige. Ya bir nugut bir zat okuw salyňdy diýemek. Maňa beni öz iş hakkym berin, men öz çağılyp okutjak, öz jaýym etjek, ogullym watan ullugy guratjak diýen. Men başga köp zat soraýanmy? Feredin, hormatly watandaşlar, görýäňiz näme? Bunlara Watandaşlar prokuratura döňürýän. Şunu prokuratura öňäker. Bolly. Birmunça görýänmi hormatly adamlar? Biziň öz watandaşlarymyz ýurdumyza, halkymyza hyzmat etmeli. Hargy we hukuk goraýjy idaralardan çekinýärler. Bul gaty erbet bul bilýärmi näme? Bir repressiýa döwrüne 1937-nji ýylda 47 çeni o döwürler Sowetski Soýuzda adamlar basýardylar. Emme kim kişini 85-nji statýamy näme ýadyny şonu dönük diýip hem kişini basýardylar. Bir suda естествие. Şu wagtky bizde repressiýa ýok, ýöne bizde şu wagt polisiýa we prokuratura beýlik organlar bir adam öz derdini aýtmana bar, hakyny hukugyny gorajagam bolsa, sen niýe jedomyň başlygy diýdim şonu gelince sen men şu taýda işleýärkem sen gelmersiň diýip. Görýärmi? Sen şahsy ýerim şu taýda. Şol ýalyk diýer ýalyk. Näme sen milliň barmy? Şahsy ýer. Ondan gene şydatlar aýdymdy, welaýet prokuror Aman Murat diýeli. Men bilemek o dogry familiýasyny aýdanak, şoňky dogry etýär. Näme sorag beraýyn? 2 sagat gitşik kabul etişik. Şo wideň dogry uradylmasa. Toş menem siz diýdim, näme şu kanuny iki taraplaýyn feredeňda, bir taraplaýyn feretýän siz diýdim.
Näme üçin men tarafymdan tereden raqdydım. Ondan geleni bir kağıda maňa gol çekdi. O kağıdy okap görsem de meniň işe tikeltmeňmi, ýardam etmeňi sorap ýadan ardan boýunça o maňa ýardam edenega, olaň öz eden işiniň tatbigyny bilip, häzir maňa jogap uradarlar. Suutnama ýok dip. Men şu gurrun berýän atlaryň hemme video ýatsa siziň öýüňizde dura dedim. Getirin men gözüme görkadyn şu materiallarymdy. Baş prokuraturada diye. 2 ýyllap material öýlerine durmaýam olaň. Böyle teklifnamany okat beren onda maňa diýem dedi. Olam wezipeli adamdy diye. Ýöne topýalyk meni ogasydan ogasa dep berdi. Siz topýalyk deňizde sagat gitýär, wagt gitýär. Men çağlam hawadan ümitlendirem aga. Bularam aýdotine bularam okasy gele, giyinesi gele. Mektebe men giydirip bilmedim şu ýyl çağlary. Sentýabrda meni gelip organla alyp gitdiler. Rustamy haýyş etdim men şunu ýaşula ýetirip ber dip. Bulam şu çykyş edene meni gelip organla alyp gitdiler şäher Qəda, görəcələ. Şonla çağılan, näme üçin mektebe bermedin diýende men pulum ýok geydirmäne diýdim. Men ön geydirýetdim, öz aýlygyma geydirýetdim, aýlykdan aýlyga men rady şoňa. Şonda bir haýyr sogabat taňry ýalkasyn. Görəcäliň iş ýerleri etdi ony. Ýöne men görəcäle çağırarlar meni bara ýüzüme darap oturdular. Iň soňunda da adamyma şey diýdiler. Heleň ýanynda giýje ýatanda bolmaýam, näme üçin giýje işlesin diýe. Men 20 ýyl giýje işledim, sen näme işiň bar men bilen? 20 ýyl men giýje işledim, şo taýda çağa teretdim. Siz meňe adalatly çödüm. Bolýa onu getirin başlygy diýdim. Başlygy getirdiň, ýüzüme oturdun, ýüzleşdirin diýip tutupdyňa. Onu getirdiler, başga kabinete saldylar. Maňa da şey diýdi, döwletlerinden bir adam ýokardadyr, inni ketçe kerekediň pikirlenip et. Ha men näme diýip pikirlenmeli? Men ölümüm boýuma alynmyýam, şunu gözleýärler, men ölümüm boýnuma alygyly men. Näme ýöne men 9 çağam inni ýetim goýup diýdoma tarşyrjakmysy? Olara Hudaý tarapyn bolýar. Men bolsam gara çöregim kazanmak üçin ýetim goýmalym çağanam inni. Onu bular näme anan ösmeli? Bularga hemme hewasly watana ýetjek, gulluk etjek diýip. Biz gulluk etip ýygyna okuwa ýerjek diýe oglalam. Indi men çağılam näme ananmaly? Giýje unyda adam sesinden toňra bizdiňe ýaşulyň sesin dinleýip oturýar telewizorda, gözläp oturýar. Şoda dogry diýär, döwlet adam üçindir diýär. Indi döwlet adam üçin bolsa bu ýagdaýda meňden näme üçin etdiler men ýagdaýymda? Meni kakoýda bir garamaýak, näme kaň ýerini alyp bilemek. O da öz öňkü işlerini ýerim. Aýlygym da teňe. Başga ýerlik ýerläýil. Men başgadan ýanky bolup işläp bilýän. Ýöne öňkü ýerime baryp bilemok. Şoň sebebi näme üçin? Arasyň aýdyn sözüdü. Oň arkasyndaky men kimiň duranyny bilemok. Ýöne men arkamda Hudaýdy. Ýöne belki zatla ýaşula ýestinmeýän men. Şoňa ýetse men rady. Ýaşuly maňa teňki ýalňyş diýse men rady şoňa. Men rady şoňa. Ýene Feredin, bu sizin wakaňyz däl. Sizin başga da ýaman kän adam bilen haksyzlyk bar. O belki yani prezident, конечно, prezident bir ýeten bu zatlar oňa bolýan bir kanunçlyklar. Menem şol efiri berdi biz görýäňiz da men prezident zat ýamanlama üçin açamak şol efiri halkymyza dertleş bolmak üçin şu zatlar men efirimi hemme kim görýär, ýokurky başlyklar görýär da etdiýär we inşallah sizin derdiňizde de çäre boralar. Bu gençe 20 ýyllap watana hyzmat edipdir. Ýurdumyza nesline ýurdumyza peýdaly boljak ýigitleri ýetişdiripdir. Yani bu giden azap bu 20 ýyl çağlary domda işlemek gatqyn iş we şu gençe bilen adalatsız şekilde bir gatnaşyk edipdirler. Yani düşünýärmi? Yani bir ol başlyk doň başlygy ol diýen sözleri zady kabuty bar, ol kanun oň arkasynda ýaly kanun hemme kim üçin deň bolmaly. Hiç kim Var git. Niýe git diýe. İki sözleriniň biri niýe git diýe. Näme etýän bolsaň et diýe. Bar prokuratura bar. Men onu da samsyk şomahal meni giýje işden kawallaryny men kadyýetyň adalatyna ynanýanna. Halk aýtdy, kadyýete ynanma Gülistan, çağalan Allah köşke git, kadyýete berme diýdiler. Bar prokuraturaň agdyna otur diýdiler. Men oňa şer aýlygym ýok da, men muňa efire girmän, etmän, inni içäresizlikden görwetýin. Men öň şer aýywatym, çağalan prokuraturaň agdyna oturam da bolmaýarmy? Teklifnamaň näme diýdiňi düşünemegem men. Prokuratura diýeni adamyň hukuklaryny goraýar, olar ýalňyş düşünendirler diýene men. Kadyýetden kadyýete aýlanyp, inni men gelinim. Prokuraturaň asylyny ödetdirdi şon arasy. Ödetdirdi. Kim material taýýarlap raýatyň üstüne video düşürip, şonu prokuratura arkaýyna ertip berer. Sen näme tutpaňy bolýa getirin şonu meniň goda görýärmi diýip men ýüzüm aýdylmaly şo magal. Sen kaçyk edin diýdi maňa welaýat prokuror ýan kabul etdi. Sen kaçyk edin. Men kaçyk edem şuma premo efirde oturjakmy öz aýagym def. Ine aýdylan zat maňa şe. Awa. Genece adalet. Belki talim sizin kömeňiz. İnşallah bir sebep bolýar. Adalatsızlıklara ýaşylyk ýestirnäňme. Hormatly ýaşylymyz şurada görsün. Senki ýalňyş Mehmet geldi we sen kanuny laýyk hereket etmedin diýse, men boyun eýýän kıllanynça boynum.
Men yurdun eýetine boyun egerin ýöne men kim ödüm kim dogurdygyny bilýän. Hiç bir yurtda mı ýaly aýal maşgala edilmeýärmi diýen. Bir kakoýta kişijek wüzi peçirip. Bilemok ya men gözüm körüm bilemok. Atgy inandyrjy. İnşallah men size aýtýan hani Ýöne eşderler. Talip, dil hatym berjek. Şonu berip goý. Maňa bir zat bolan ýagdaýyna, çaglama bir zat bolan ýagdaýyna. Şeňe diňe çaglyk oýunyň başlygy bilen prokuraturadan görüň. Men başga hiç kimden göremek sen şonu. Kime men kabul etip ben hawpsuzlyk idarada bardım kabul etişige he. Onu dinlediler meni, gawy dinlediler onu. Onu şeýle gawy dinlediler, kömege ders diýdiler. Ýöne gelece bizden öňünçek çödürlüde. Bizim kararymyzda däte 3 kadetden geçdi da bu diýe. Başga iş bereýlidi ola. Men başga işe rady bolamak dedim. Men öz işim men ödüme men öwrenipdim şotada çöregidim men namys etýän. Ikinci bir zat menden namysy bar, enelik namysy bar. Men töhmet gurunarly, men şu töhmediň açasyn belä ösdürmedim. Ola maňa azar beremakla ýönüp men näme görsem şol ýani. Genece siz Ruslan Metive çıktım diýdiňiz. Ordan sizin habaryňyzy gördüm etýän men Telegramda habarlarda çykdy diýen. Siz şol Ruslan Metive çykgandan soňra maşgalaňyza basynç etdiler, dogrymy? Men alyp gitdiler. Çağlamdan alyp gitdiler göredi. Polisiýa işýärleri. 3 tane işýär polisiýa. Aw göredi alyp gitdiler. Siz Nevtagda mı Krasnovodda ýaşaýanmy? Haýsy nerede ýaşaýansyz? Neftagda ýaşaýan men. Akden adamlaryň atlaryny bilýäňizmi? Yok, atlaryny men hiç soramok, ýöne kabul edileňde atlaryny soramda bar, aýdan akly, polisiýa işgär diýe. Menim edilside gurrun berişim ýaly, gurrun berdim, men günäm ýüzüme tikin dedim. Yok, olar Prosta men günäm ýüzüme tikin, ýanymda oglum batdy. Olar ýalyk etmäge haky ýok, olar. Ola men günäm ýüzüme tikin. Türkmenistan'ın konstitusiýasyny gözek goýýarlar. Olar ýöne maňa aýdylar. Basar diýdiler, 15 sutka diýdi, basar diýdi, benim basyň diýdim. Basyň öňe işsiz goýduňyz, inem ýetim oýjak bolýandyrsyňyz, ýöne men iýdimma, ogullam namysyňdyr diýdim, tarawna diýdim. Men basalanym bilen talip men ölenim bilen şu mesele çödüler diýäňmi? Hamana şu men aýyrdylar, mesele çödülermi onum? Bular bara iýdim bara men. Ya men bütün semýämi traktorlar, buldozerlar aýyrjaklan bir dedomyň başlygy dep. Mena şolardan şoňa maraşa diňmi estirler. Eger men raýatlygym men ýurduma gerekkä bolsam, ona mesele diňmi? Yok, ola edip bilmeýärler. Ýöne men bir zada geň alýana ýetimler öýüniň çağı. Yetim alýa ola, en atasy yetim alýa, olaň en atasy ölýe. Men çağılym asuda terbiýelep, ululdup, okutup böken birçi gyýdyma iş soradym wagtlaryň men başyma şyratlary indirdiler. Şyratla geldi men başyma. Gaýta men ödüm işsiz goýdy da men ýerimi satdylar. Açaçan. Şumadym şotada yer boşanyken, aýdamda dedoma saljak eken sen niýele? 20 adam aldy. Indi şol adamlaryň ýerden alýar diýenler, oň bir kanuny hemme hereketlerini men çözüp berdim. Da kazat etdim şo Batyr dernäne. On kadam ýerli düşündiriş. Hani şol adamlaryň düşündirişi. Indi şo material şeýle bolu diýemde, onuň boýuna aloklara. Men şo netde kazat edin. Ýöne şo zat bollar men indi atlaryny berýärmi çağıran adamlaryň hemmesini tanapdyna men. O da bolanak, o zat bolanak diýip o boýuna alanokla. Täbi o şo mahal bir erik çykdy, jaň etdi, jaň gelenden sonra kabinetiň içinde edil prokuroryň öňüne gaýkyryp oturdy, stol urup. Ene. Wüdipeli adamyň arkasyna dursalar şeýt ýaşo, garamaýa kyşdat däp bolýar. Atgy inandyrjy. Adalatsızlıklar gidip barýar. Adamlar öldürýärler polisiýanyň içinde. Genejany basynç edýärler. Näme o nire bar ýa-da? Yani ardyň etmeýän ardy edip bolan kime nire ardy etmeli o? Başyna bir bela geldi, dert geldi. Ay ardymy yer ýok, kime aýtmaly? Hiç kim dinleýän oga bizi ýurdumyň içinde. Watandaşlarymyz bu birinji sluçy däl. Mundan öň näçe tapar iýleşmemiz gelip ýerine aýtýan. Men şu taýda aýtýan, biziň meselemiz iş bitirmek, biziň meselemiz biri-birimizi gollap bolmak ýöne. Yani hukuk goraýjy edaralar tahkik yerine getirmeli işini. Zat galyp etmeliler. Düşünýäňizmi? Soňumuz nire bar ýar o? Abdullah hoş gelin agam. Salam aleyküm. Olya köp sag bolun. Belki Allah Taala emri bilen şyrat ýetasyn deňmi? İnşallah gelince erde Allah gorasyn başyňyza bir zat gelse, siz men bilen habarlaşyň erde bir polisiýa işgäle zatdyr gelse. Yani maňa dil haty zat ýazaň da erde birden basynç zat bolsa, şoňa men dille bilen şyrat aýtdym talip.
Bolly. Men dillen aýtýanşymat. Täbi maňa aýtdylar, seni basarla diýdiler. Maňa bir zat bolsa şonu prokuraturada görüň. Men komisiýetden göremek, hawpsuzlykdan hem göremek. Ola maňa azar berenaklar. Men diňe prokuraturada görýän, sen gün ýüzüme aýtdylar. Gorajyla da aýtdylar. Sen basarla diýdiler. Men basyrmana razy, günämi ýüzüme goýsyrlar deňme. Men boyuna ýan ölüm, ýöne günämi ýüzüme aýtdylar. Ýöne şu daty bolan ýagdaýyny men çağlamy bilemok näme etjeklerini. Ene men şu dil hatym size berýänem ýazgılam da Rustamda da dil hatym. Men hemme adam Rustamda da çağlamyň dil hatyna çelli. Men bu ölümün boynumy alym, men şulardan hemme da garaşýan. Ýöne şu daty diňme çözülsünler, ýaşula ýetsin diňme. Men diňe şonu arzu etýän, men adalat isleýän. Başga da islämok, men hiç kim basylsyn, ýykylsyn. Edil ýaşula bilemok ýöne baş prokurator. Ýöne ýaşula ýetsin inşallah. Yo, aýal dogon, hormatly watandaşlar. Ay baş prokuratura men Agdymda ýaşadym. Talip 9 çağam bilen gitdim men. Men alyp gaýtdylar. Agdymda oturdum men, bir hepde gatnadym. Berden kabul et, berden ugratýarlar. Ardam ödüm gelmekam, ardam vilayet prokuratura gelýär. Bolly. Olam qadiýatyň çözügdüni ugratýarlar. Öňüne öňçak netijesini çykaran özüňiz de diýsemde o qadiýaty ugratýar. Indi qadylara bardym men, näçe kabul etýär qadiýata baramda. Aýallagan, biz sen jenaýat etmedik, biz sen çykarmaly etmedik. Prokuraturan teklipnamasyny ýatyr, biz sen dikeltýäs diýe qadiýatda. Indi men şol kim ananmaly? Ola ota ugratýar, olam ota ugratýar. Oktýabryň 17-nji 22-nji ýylyň oktýabryň 17-sinde de men 2 ýyldan geçdi şymat men işden çykanma. 2 ýyllap ňüjeli bir çağan urgusy çödürüp bilmedi. Men uralmasam ene agdym ýymdyryň. Ýoksa da çödüp beriň da. Sebäp ony işdat ýok ýerden ödüler töhmet gurnadylar. Töhmet gurnadylar. Olam sistemany men bilýän ýöne şu sistemany ýapýanam, basyrýanam etýäniň de Allah Taala beýige tüýnükden görünür. Şoň bir kanunda atlaryny. Men hemme zady ýatdan bilýän. Şu sebäplen etdiler men. Diň Allah'dan garaşyp oturmaly. Allah Taala bize erk beripdir. Ýöne biziň erkimizi elimden alýarlar. Adamlar arzu etjek bolýar. Men şu batyn kurarym. Hak üçin, şu hakyň görüşmemezlik üçin öňüne geçýärler, gorkuzýarlar, basynja edýärler. Bu boluş bolmaýar o adamlar ýani. Men gorkamak olardan. Niwetsen alam Ba bolan geleceğim mer Aýal dogon. çağalamdan gorkýar. Aýal dogon. Adam bolmady inşallah. Biz Bolýasa bolan. Ha bolan. sağ bolun. Neme aýal dogon. Biz wara olar bilen nälik? Indi hemme ýollar deň akborsiňiz zaten. Dogry, hemme ýollar deň äpsiňiz. Indi bolmaýan bolsa diňe sosial mediýada gurlan. Diňe YouTube'da gurlan, TikTok'da gurlan. Bu efirde paylaşalım. İnşallah YouTube'da. Gara köpçülük bilen görüşmesek şu meseleleri. Bolýasa bolan. Köpçülük bilen çözmesek çözüp bolan başgaça. Diňe sosial mediýada gurlaman. Köpçülük gorkýany bar. Abdullah Ferhat, başga sözüň agdynda. Şularyň iň gorkýany bar orgun işgärlerin, haramzadalaryň iň gorkýany da şu internetde çykmakdyr. Internetde çykdyryp işler şular. Misal şonuň üçin size çykatmajak bolar internetde. Sebäbi internetde sosial mediýanyň güýjüni siz bilemedok näherlerini. Yaman erwet güýji bar sosial mediýanyň. Biz uje 21-nji asyrda ýaşaýar, innovasiýa döwründe ýaşaýar. Hemme zat telefonlarda, internetde adamlar hemme zat gatnaşyklar edip Prezidentim Serdar Berdimuhammedow internetde gerýär mesaj aýdaýyn. Anany maňa. Ölüm gerýär, görýär habarlaryň, görýär videolaryň seretdiýär, gatar kym bolum. Haçanda siz internetde gurlanyňyzda öz watandaşlaryňyzy, öz dertdeşleriňizi, öz goňşularyňyzy kömege çagyrýaňyz. Häzirki döwür öňkü döwür ýaly däl. Meselem ol nälik meçidiň depetine çykyp ama kömek edin diýip gyýryp bolan okşoň üçin sosial mediýada gurulmaly. Ol Kanada mesmeýär sen meçidiň depetine çykyp gyýrsaň häzirki döwürde. Şonuň üçin sosial mediýada gurulmaly, sosial mediýada çözmeli. Şu meseleler. Her kimin ýanky gelnejemiň aýal dogynyň derdi ýaly her kimde dert bar. Ýöne biz bardygyny beýleklerde de bardygyny ödümizden bilip bilemde okşoň üçin sosial mediýa çykyp gurulmaly. YouTube'a çykmaly, TikTok'a çykmaly. Şeýsek biziň dertlerimiz çözüler, meselelerimiz çözüler. Şonuň üçin durman görüşmeli, durman gurulmaly. Maksat olmasa olar
Olar biziň meselelerimiz çözjek bolsalar dawno çözerdiler. Ir wagt çözerdiler. Intek biziň Türkiýe gaýtman kap çözerdiler. Egerde biziň problemalaryny çözmeli, şolaryň pikirinde bar bolsa. O biz kaçanda ýurduň içinden çykyp gaýtdyk. Yurtdaşyna işlemäne, okumana diýen bolup işlemäne çykyp gaýtdyk. Ana şo wagt biz öz hakymyzy iýdirdik. Şo wagt biziň gulagymyza mindiler. Indem biz şo zatlar çözjek bolsak halk bolup köpçülik bolup çözmeli. Ýoksam bular biz diňlemeýärler. Ol ýeki ödüm görüşiniň peýdasy ýok, köpçülik bolup görüşmeli. İnşallah şu geleceğinin ardını yani problemasyny yurt hökümetleri aralar eşitler. Baş prokuratura şu gelecek kömek edin. Adalatsızlyk bar yurtda. Men yine bir aýtýan, yani şu taýda men gelip yamanlajagam bolmamak adam edemek ýöne eğer yanlışlyk bir zat bar bolsa biz şonu hemmämiz gürleşeriz. Yani bu birinji sluçy däl. Sag bolsunlar watandaşlardan ynanýar. Özüňizden bilýäňiz halk meni gollaýar, gowurýarlar, meni yüzlerçe adam, müňlerçe adam gollaýar. Elhamdülillah Allah razy bolsun. Çünki men yanlış zat aýdamok, nä dogry zatlarym aýdamok, töhmedim atamok, diňe dogrular aýtýan we halkymyň ýanyna soňga çyny duran inşallah. Ve men meselem yani yurt agdyrmak yani ol çyzmek, zar etmek däl. Meniň meselem iş bitirmek. İş näl bitirilýär? Bir genece gelýär, derdini aýtýar, şo genece sebäp bolmak, çäre bolmak. Näme üçin men şu genece kömek etmeýän? Eğer de elimden kömek gelýän bolsa, ine Allah Taala maňa mümkinçilik beripdir. Men bloger bolum, zat bolum, videolarym görünýär, zat edilýär. Menim şu pursatdan peýdalanyp şu genece ýalaklara kömek edesim gelýär. Allah hak üçin. Watanymyza şol ýalakkan közenip beren adamlar bar. Sizler bilen gatykyan adalatsızlyklar var. Men bilýän, maňa ýazýaňyz, käbiriňiz, efire girmäni gorkýaňyz. Ýöne men size aýtýan, eğer de çykyp derdiňizi aýtmany gorkýan bolsaňyz, onu men size başga kömeklik edip bilemok. Meniň ine bar edip biljek zadym şu efirde sizler bilen gürleşip zar etmek we siziň derdiňizi ýetirmek. Inanyň inşallah siziň derdiňizi eşitýärler. Gatar kym boldum. Men size 100% aýtýan. Şol efiri hiç kimi ýerlamaýşy ýalak ýerleýärler. Yani şu efirde gürleýänler hem ýerleýärler. Ýöne haksızlyk bar bolsa, o haksızlyk hökman görüşmeli karşı. Biz hiç kelek jinayet iş edemizok, biz ýurdumyzy yamanlamyzok, biz yamanlaýanymyz, bizi görüşýän adamlarymız ýurdumyzyň hakyny ýip beren haramzadalar we sistemany öz bähbidine ulanýan çinovniklara garşy görüşýär. We şonuň üçin şu günden aýdyşym ýalak birinji günden dowam eder, saklap bilmeýäňiz, onu özüňiz bilýäňiz, diňe uja abarot gidip barýar. Öňne Abdullah, öňne nälik taýmaýda şu wagt gaýtam halk köp bölüp barýar, sebäbi dertken her kimiň bir derdi bar. Bu dert biz hemmämizi birleşdirýär. Ýöne paka şu wagt dertler ula gitmedikçe şu derdi bitirsen bolýar. Uruktursan bolýar, kömek etseňiz bolýar. Ýöne bu dert ul bolsa bara, bu grajdanski wayna barar. Yani ananyň maňa. Ve Suriýadan, Ukrainadan, Siriýadan, Irakdan has beter bolar. Kaddafi'den beter bolar. Çünkü bu halkyň 30 ýyldan gowrak energiýasi bar. Muny bilýäňiz. Ve halky gysyp saklaýaňyz. Beýle bolmaýar. Bu uşa gysyşyk bir ýerden ýarylar. Şonuň üçin bir zatlar edin, ýöne şu watandaşlarymyzyň müşkilini bitirin. Şu efire gelip gürleýänleri, internete çykarýanlara basynja edýäňiz. Internete çykma videolar aýtýaňiz. Men şu efiri YouTube'da paýlaşjak. Men öň aýtdym Serdar Bermuhammedow bir simpatiýam bar, ynamym bar. Maňa garşy videolar çekdiler. Sen ýallaklaýaň diýdi. Men ýallaklamak hiç gerek. Meniň maksadym iş bitirmek. Men oturup söwem bilýän, yamanlamam bilýän. Ýöne şu ýalky genejeli gelip derdini aýtsyn diýip men şu zatlary aýtdym. Serdar Bermuhammedowyň işim ýok. Meniň derdim şu meseleni eşitdirmek. Düşünýärmi? Söwsen söwürmeli. Şonuň üçin menden hapa görmeň, görseňizem görkeçi men hiç adama gowunjak bolamok. Men Allah razy üçin edýän, şu bir adama da kömek etsem bolýar. 5 adam ýitiren 10 adam gadynlar zato. Şolar ýalak. Sag bol Abdullah aýdy beram. Serçörde bir diýe sosial media Ukraina, Palestina meselesini çözerdi. Gynansak da dünýäde zulüm diýen zat bar. Ol Palestina'da da bar, ol Russiýada, Ukraina'da da bar, hem ýerde de zulüm diýen zat bar. Ýöne zulüm bilen görüşmän düşeňde ýatsaň, ýorgonyňa girip ýatsaň çykman. Ey menki bolanok, ey bolanok, biz hiç de başaramdyk diýsen, onda sen ýere sokurlar. Şol yatan yerinde seni üstünden baskılap yere yok sokurlar. Hem ýerde görüşmeli zulüm bilen.
Nä birinci jahan uruşy dünya jahan uruşy, ikinci dünya jahan uruşy näme üçin bolandyr öýdä? Şolar egerde şolar bolmadyk bolsa, Hitler dünýäni tutardy, dünýäde öz milliýetçilik politikasyny ýöredirdi. Nemisler iň saýlanan adamlar bolardy, galallar hem şoň guly bolardy. Zulüm bilen göreşmesen zulüm seniň depäňe çykýar. Seni helak edýär, seni öldürýär, seni gul edýär, seniň azatlygyňy eliňden alýar. Zulüm bilen Türkmenistanda da göreşmeli, adalatsyzlyk bilen o Ýewropada da göreşmeli, Amerikada da göreşmeli. Kim aktiwine göreşse, kim zulüm bilen dik durup göreşse, şo ýurtlar gowy ýaşaýar. O pikir etmeň ol bir sanak bir konstitusiýa gurarsyň, bir san bir döwlet gurarsyň, Gurban Guly gider, hemme zat gowy bolar, on ýazat ýok. Biz hemişe göreşmeli. Bugünem göreşmeli, Gurban Guly giden soňam göreşmeli, bir günem göreşmeli, hemişe göreşip ýaşamaly biz. Egerde ýaşajak bolsak dünýäde. Göreşip ýaşamaly. Göreşmeseň hiç kim sana adalaty agdyňa getirip bermeýär. Ýöne haçanda sen bir adalatly rejim gursaň, şoň nemesi wagty udak gidýär. Haçanda şol adalatly bir döwlet gursaň, udak wagtlap şonu gorap saklasaň, şonda sen bagtly ýaşaýan. Ol bir adama hemme mümkinçilikler berip, al Gurban Gulakka, Gurban Guly arkadagym, men seni söýýän diýip gelseň, onda seni basýar ol. Sebäbi hiç wagtam bir adam bir döwlet dolandyryp bilmeýär, ony köpçülik dolandyrmaly döwleti. Ol ekonomikan çökürýär, politikan çökürýär. Sebäbi onuň kellesi işlemeýär da bir adamyň hemme döwletiň puwdaklaryny, ýurduň hemme işini bilmäne mümkinçiligi ýok. Kellesi işlemeýär. Kelle işlemeýär, hemme zady çözmäne. Şonuň üçin bir adama bermeli däldi, köpçülik bolup çözmeli hemme meseleler. Bular wara, hormatly adamlar, bu organda da işläp ýören haramzadylar. Bolýar var, ýerde halkyň işini bitiren bolsadylar, bular wara millionlyk jaýlarda ýaşaýarlar, mesele aýdynmy? Ýalkymda wara, hopluň işgärliniň millionlyk jaýlary var, wallahy aýtdym. Men wara entek video çekberme bellisi ýok, ýöne görürsädir men şol bäw gelejän öýden çykarsalar wara, men gaty döwlet düşman bolan bular bilen. Bular wara haramzada. Millionlyk öýleri bar, hopluň işgärleri. Gözeňelem Abdullah, million dolar haýsy beriň million dolar jaýyňyz bar Türkmenistan. Öýüniň içiň remontlaryny görüň. Italiýadan mebelleri getirip dar edip gaty bolu berdiler o bular. Şolar hökümet işgärlimiz ýaşaýar wara. Akazyýetsi wara hökümete gidip işlemeliken hopluğa da prokuratura baýaja korsan gowy eken ay wara. ýok. Haýran galymy wara. Şolarda şonça pul bar bolan üçin şolara hökmürowalygy Gurban Gulynyň wada berýändi üçin şolar şoňa sesini çykarman gullyk edýärler. Şo pul üçin gullyk edýär olar. Pul üçin watanyny satdylar, pul üçin halkyny satdylar. Pul üçin bir adama gul bolup berler. Gurban Gulynyň politikasy var. Men geçen aýtdym, Gurban Gulynyň politikasy bar. O näle politika? Goý meni gorasynlar diýe, hopullyk ogurla bersinler. Men sesimi çykarjak gelýär. Şol politikada Türkmenbaşy Saparmurat Türkmenbaşy döwründe o her 5-nji gün birini basýardy. Şowur da, şow oturup watanyny şowur edýärdi Saparmurat. Ýa-ni düşýärmi? Ola günde urasy. Iki jaý almana gorkýardyr, bu wagt kuş gelje, aýsalyny otýlar, hopluň kadar prokuraturan kadar. Görüň o halkdan ogurlap şonça pullar o. Şol bilýärmi inagyr diýen ýeri ýurtdaşynaky işläp ýören ýerleşdirmesi bar. Ol baryp türkde zatdy, gar aýallaryň zatlaryň götlerini bokuny aýrýarlar, başlarsyn bolýan. Şolara agyr diýär o, şolaryň haky bar şo pullarda. Düşünýärmi? Ýalňyş aýtdym men şu zatlary. Ine soňam gelip kommentariýada haramzadylar, şolaryň garyndaşlary, şolaryň yegenleri o gelip kommentariýa diýerler, ýurdum mahsud edip. Ey biz sizi tüýkürümizde bogorsaw, tüýkürümizde. Biz kendirsaw, zulüm gören halk kendir sizin gowy ýaşaýanlar. Yer tapmaýanlar gitmeýäni düşünýärmi? Biz kendir tüýkürükde bogorsyzy. Kim o siz o halkyň öňüne geçip bilersiňiz ama şu wagt aýdyp otyryn şu zatlar entek olad etmeýärkä, soňu bitmeýärkä, çözülsün şu wagt kömek edin watandaşlarymyza.
jaýyny elinden almaň, zat etmeň, iyileşdirme kömek edin. Ýani kösent bören adamlar bar. Bu mesele ulağa gidip barýar. Yani özüňiz görüp otursanız, uje san gitdigiçe barýar. Bu men bolan mertir, men bolmasam ertir başga biri çykar. Abdullah bolmasa başga biri bolar. Köp adam yani köpelip barýar uje. Nerede adamlar kendir. Hem adamlarym yani açlykdan edýär köpüsi. Bir öňüne iki çörek oklaýaňyz, biraz wagt doýurýar garny. Bolmaýar olar ýaly. Sen adamy balyk tutmany öwretmeli, çörek bermelilerle. Ve balyk tutmany öwretmek üçin iş mümkinçiligi öwretmeli, okuw düzeltmeli, öwretmeli, ýaşaýyş şertlerini dolandyrmaly. Yani bolmaýar o beýle. Kıynaşyp barýar hemme zat. Hormatly watandaşlar, haçanda ine ýokardakylar, ine ministrler, o prokurorlar Gurban Ulynyň haram nefsine gullyk edýärler. Olar pul üçin. Dogry dämi? Ondan aşagdakylaram halkam egerde dymsa ýene-de şolaram şonuň gara nefsine gullyk edýärler. Gurban Ulynyň nefsine gullyk edýäs biz. Biz o asman asuda yurt parahat o Gurban Uly beren onu bize öz halkymyz dymyan halkymyz berip otýar. Yok. Ol asudalygy birinjilik bilen neutralitsiyadi, bir taraplygy bize Sapar Murat Türkmenbaşy berdi. Yani onu yok. Bir taraplyk bir Türkmenistan teredagam. Türkmenistan näle? Hiç hili konfliktleriň içine goşulyp bilen ok, araçyn bolup bilen ok, dogry dämi? Международный OON'un kanuny boýunça. Yani hiç kim meselem moşu yurtda birini bombalasalar Türkmenistan şoňa araçyn bolup bilen ok, Türkmenistanda şolaryň samolyotlaryň düşüp bilen ok. Bir zaman heret. Häzir halk dymsa, şo halk dyman üçin, halk zuluma daýanyp oturan üçin Türkmenistan parahat bolupdyr. Dogry dämi? Egerde halk kesin çykarmana başlasa, ol neme edilýän ogurluklar, jenaýatlar näsen şu wagt ýüze çykaryp otyrýar günde günaşa. Şol zat parahatçylygy aňladan okşol. Şol zat ogurlugy, talaňçylygy, zuluma aňlatýar. Ona parahat dip bolmaýar. Şonuň üçin biz her kim sesini çykarmaly, şonda her kim sesini çykarsa, şonda Türkmenistanyň parahat däldigi, Türkmenistanda göreşmesen bolmaýandygy ýüze çykýar. Indi bir taraplyk o ýurdun daşky syýasaty, ýöne häzir hem Türkmenistan bir tarabam däl, garaşdyram däl. Näme üçin? Sebäbi biziň başymyzdaky oturallaryň zat üçin, hana başymyzdaky oturallaryň interesi yallakdygy üçin, gorkaklyk üçin, haramzadalyk üçin. Sebäbi egerde sen halkyňa daýansaň, halkyňdan paddeş galsaň, onda sen hiç kime boyun bolmaýan. Ene şu wagt Ukraina boyun bolanok. Sebäbi halky Ukraina hökümetini goldaýar, arkasynda durýar. Hökümet üçin indi janyny berýär, öz ýurt üçin janyny berýär. Ondan edil şon ýalam biziň hökümetimizden halka daýansa, halk bilen ýörese, şonda hiç zatdan gorkman, men bir tarap, men garaşsyz diýip bilýär. Ýöne biziň haramzadalar halka daýanok. Biziň haramzadalar nälik bir ullokan güýçlere daýanýar-da. Diňe giden ýerinde ýallakçylyk edip, giden ýerinde şo baran hökümetiniň aýagyna ýykylyp maňa kömek et diýip, ýa Putin'e kömek etdi ýa gidip ol Hytaýa kömek etdi ýa gidip Amerika kömek et maňa diýe garap, şol öz janyny goramak üçin halkyň bähwitlerini satýar. Häzir näli gazy muramutuna berýär daşary ýurtlara. Şol öz bähwit üçin berýär. Halk şonu isläme oga. Ya başga zatda umuman hemme edilýän işlerde halkyň hiç ile goşandy ýok. Halky dinlänoklar hiç bir meselede. Ondan şonuň üçin hem halk bilen ýörenok, halk bilen hereket edenok, halkyň bähwitine de hiç zat edenoklar. Öyle. Dogry aýtdyňam. İnşallah Allah Taala insap bersin, ýüreklerine gowluk bersin. Men bulara wara, yani aýçak kendir. İnşallah nisip bolar her hepde aýdyşym ýalak.
men size yüze çıkarjak yurdumyzy talap beren ogry haramdadylar, halkyň hakyny ip beren konçun adamlar, şolar bardy, wizalar çeken inşallah her hepde görkezern. Men material oklayan öňüne, yurt ýolbaşçynyň öňüne material oklayan, taýýarja material. Barlasyn ana barpdy. Men yalan aýtdymy bir sanany. Barlasyn urasyn prokuraturany içinden urasyn, komissiýa düstunlar, daýrysylar. Şu wagt Türkmenistanyň içinde iň birinji çözülmeli zat, men size aýdýarmy näme? Şular görýärmi, watandaşymyň derdi bar. Egerde bir her vilayetde bir komissiýa gurulsa, halkyň diňläri alak bir meselemi. Şäher häkimi haramzady, halkyň adam sol. Barp bir jaý meselesinde özü kimdir öýdüp, özü barman pamoşyň urutup ber. Kim o sen o? Gannemow haramzady. Sen barda halky diňle ho, halkyň derdini. Ogurlap bersiň ol şäherde mikroraýonlaryndaky toçkalar satyp ol geçenki çykyşymda aýtdym. Sana çäre öýärler inşallah basym nesip bolsa. Az wagtyň galdy. Onun da şary. Ine bul bolýan wakalar näme? Goý häkimlikden, komitetden, prokuraturdan bir komissiýa gurulsyn, gersin halk derdini aýtsyn, derdini aýtmany ýeri ýok. Aýdyp bilen oklar, ine ýanky gelneje geldi. Kim aýtaýyn ýa, ýani mende köşke barp özüm aýak kynmy diýe näme diýin ýa gelneje. Dogry aýtdy ýani. Özüni öldürsen men şunu eşitleri ýalak soňunda. Men Amerikada ýaşaýan adamlar şu taýda görüň o adamlar näle ýaşaýar. Men şu zatlary görüp gahrym elýär. Näme üçin meniň ýurdumda, meniň ýurdum şu Amerikadan pesdäl o. Şu Amerikada ýaşaýanlarym siz ýalak, men ýalak adamlar o. Olar ýütküşlik zat däl. Allah Taala hemmemizden yaratdyr ýurdumyzy. Öz ýurdumyzy biz özümiz gurnap biler şu zatlary. Esasy da biziň agdy berlimiz. Biz agdy bir bolsak şu zatlar düzeler. Ve aýtşym ýalak, geliň efirde derdiňizi aýdyn. Birleşelim, görkezeliň şulara biziň derdimiziň birdigini. Bizi birek gollaýanlyklarymyzy. Yani hemme taraplayın, dertleşelim, düşünýärmi? Yani gorkmalyň oje, gorkup şu wagtda seni gorkanda adamymyz üçin başyma da gelir şu zatlar. Gaýrat edin oje. Yani bular gater we do. Seret şöýerde bir aýdýa, Kur'anda aýdýa Allah'a boyun ol, peýgambere boyun ol, padşaha boyun ol. Seret vatandaşlar, bir Allah Taala da boyun, peýgambere de boyun, ýöne Kur'an-ı Kerimde ýazýar, özüňizden bolun, padşalara boyun bolun diýär. Ýani biz özümüz saýlap ony zada goýmaly, wezipä bellemeli. Özümüz saýlamaly ony. Onuň özü hökümeti basyp alda. Asafar Murad öldürüp geldi. Alimler şul mesele boýunça iki bölüşýärler. Meselem seredin eğerde haýry bar bolsa bir işte, alimler näme diýär? Men her alymym dinledim ki käbirde bolan o käbir bolýar diýär. Senet käbire näme diýär? Eğerde seredin şeyh bir şeyh diýdi, eğerde siziň padşaňyz diýär, siziň araňda namaz okuyan bolsa, şonu diýdi, siz şoňa garşy gidip bilen ol. Ýöne Gurban Gulynyň şu wagtda çenni bir sapar bir namaz okanyny gördüňmi halkyň? Bir sapar aýdyň maňa. Men gürlejek kel. Din barada aýtdyň, men din barada jogap bereýin. Ine dinimiz şeýle. Din bir sapar namaz okadym haramdady. Bir sapar okan diýerler, buldog sapat bara. Ýok, Talipcan, şol Kur'an-ı Kerimde özüňizden bolun. Ýani birini biz saýlap goýmaly da o. Bir saýlap goýmaly. Ýani ony Hudaý Taala bellän ogony, padşany Hudaý Taala bellän o dogry. Ine şi ýokardan kitap uradan ok, Kur'an-ı Kerim uradan ok ya Bibliýa uradan ok, ine şu prezident bolmaly, bulan minister bolmaly diýip Hudaý Taala aýdan oga dogry. Aýtmaýan bolsa diýmek biz özümizden saýlap goýmaly. Özümizden saýlap goýan adamymyzam bize hyzmat etmeli. Ondan biz şoňa boyun bolmaly. Hiç kim alamok gaýrat edin bu efirde diň ardylarynda kimiz şu wagt gürleşýär. Çünkü bu efir YouTube'a paylaşacak. Yani yankı geleceğinin derdisinde ulaşacağız. Hova doğru aýtýan yani münazara etmeli bu temany. Yankı sebebi şu şeyhlerin teret bu adatlar fatwany berýän şeyhler we Saudiýadakylar. Olara gorkýarlar hökümetden, şonuň üçin fatwany beren oklar. Biziň ýurdumyzda zulüm gidip atýar o. Hakyky zulüm gidip atýar. Ýöne men teredin aýdýan, men siz aýaga alyň gadyň diýemok. Men teredin, men aýdýan dälerim bunu. Men prosta diýjek bolan, men şu gelecelerin gelýän efiri da şolaryň müşkilini bitirmek, halkymyzyň durmuşyny gowlandyrmak, şu maksatda men edýän şu efirleri çagyrýan. Yani men daretjek gel. Yo, seret Agaýew. Agaýew 98. Sen bir jogap bermäýdi Abdullah şulara gaýrat et. Ýeki jegerek, bir jegerek. Ýaşmyklyny gurleşeli ýapjak, men de giýje ha, 12 boldy sagat. Ýatjak men häzir.
Bir neme aýtjak da indi şunýaly nemelerken ana prezident Hudaý taýlaya. Sen prezidentin Hudaýyň taýlaýandygyna ýekece neme getir. Nälet? Bir mukaddes bir söz getir. Ýekece. Ol Türkmenistan o ýurt bolmakdanam çykyp gitdi. Ol o bir şahsy emläge öwrüldi ol. Türkmenistan. Hemem bolýa prezidenti Hudaý taýlatdy diýeli. Ýöne sen Hudaý taýlatdy diýip saňa berilen zada sen hyýanat etmäne hakyň barmy? Senin elindäki bir zada hyýanat etmäne hakyň barmy? Sen onu talamana, onuň halky hor etmäne hakyň barmy? Bizim prezidentimiz kim? Gurbanguly ýa-Serdarmy? Şonu aýdyp biljeňiz barmy maňa? Bizim şu wagt Türkmenistan ofitsialny däl ýöne parlamentary sistema boldy. Şoňa ýalak bilýän, ýöne iki adam bar. Ministr bar, premier ministr bar, ýolbaşçy, ýani ady bar, sany bar, aý borla. Bilemok, inşallah bar, mene bir bilemoktar, ümidimi gaçyrasym gelenok, bilýärmi? Gow dileýän, gowluk gow diýen gow bolsun diýip inşallah ýani gow bolar ýani. Ýöne ýerde bu gidişine gitse. Elbetde gow bolar. Rüýtkap biler. Diýerler köpelip barýar. Şolar ýalak sag bol Abdullaga girenim üçin men ýapaýyn bizde saat 12 ýataýyn menen mara ýaky gelneji üçin açdym efirim. Sag bolun watandaşlar girenim üçin. Sag bol. Sag bol. Adamlar, erwetli adamlar. Sag bol agam, janyň sag bolsun. Sag bol. Sag bol. Sag bolun watandaşlar.